Salam alaykum. Men Dewran. Habarsyz galmaýap eşine hoş geldiňiz. Ýaşlar, bugün hem habarsyz galmaýap eşiniň Media Tema kanalynyň 1 ýaşy doldy we başdan soňuna çenli bizi gollaýanlar we täze gelenler gollawlaryňyz üçin köp sag bolsun aýtýan. Bilgeşiň edilen ýalyk 1-nji ýaşynda 44-nji bölüm. 4-4'lük. Ýöne gynansak da 40 000 yetmedik. Ýöne entäk biz ýoluň başymyzy dik tutýar, gynanamda. Kliplerimize başlaýar sonuna dostum. Görräýde Habib bilen. Klipa beren energiýaňyz, ışıklaryňyz hiç ili söz ýok. Berekella. Gülşirin Öwezma Medva Ayjoran. Saha Dursun Hojakova gelini uğurdum. Çalın şadiya, olun şadiya, toydur bayramdır ey canı ilim yaşadıya. Konsertdan çıkış Mehrip Pirguleva ve Azat Dönmez aylanayın. Aylanayın, senin gözünden cadılap var yana cadi gözünden. Aylanayın, senin gözünden her görende aşık bolyan gözünden. Yeni bir konsertdan çıkış Hacı Yalma Medv'dan Daşar Yurdaydım. Gece gündüz bu sevdaya düşmüşüm. Aman aydan, aman aydan, dan. Eldar, Rahim, Mekan, Bilelik'te ailelem canlı ses. Bana yine ailelem, ayakünet ailelem. Yorulmaz mı, dolanmaz mı, yine bana ailelem. Ayakünet ailelem. Yaşlar, gelinini Mart ayının Ingo klipin saylaly. Şeýerden Mart ayının kliplerini goýup geçecek hökmani suratda seslerin halaýanynda. Cover şakacığımıza gelemizde Nobat Öden Yazıf'tan Türk aydımına cover. Ne olur bırakma, tut ellerimden, üşümesin sensiz diye, üşümesin sensiz diye, üşümesin sensiz diye. Avazım çıktı kadar haykırırım dünyaya, seni seviyorum diye, seni seviyorum diye, seni seviyorum diye aşkım. Arslan Nur, Şamrat Orazov'un ayrılık aydımını aydıptır cover. Vaqt bilmez garaşmani, tanamok dostu düşmani. Ken ağlattılar bu yüreğimi, yok inledim o kuşmani. Unuttum geçenleri,
Yüreğim yakanları, yalandan bakanları unuttum bugün. Täzece rap, yaman, fit, MB, business. Köp money köp bablo, yürü ya trackları middle lambo. Aydımlar yanlan ya redel fantom. Üt koşuk style bu, üt koşuk flow. Bu yaman yine de millete belli. Kimlerin sakalı kiminin geç. Instagram dünyasına gelemizde Parahat Amandur Duyuf'tan şeyleri aktardık. Beren lazın aydın var. Pek koynuna sinsin vatan. Enemi hem dünya veren. Mukaddeslik sensin vatan. Dostlar bilensiniz, online gepleşikte ilkinci söhbetçi Mayf'ı mihman ettik. Sebäpsiz söhbetçi Mayf'ı has köp soradyň we söhbetçi Mayf bilen gepleşigimizde gysgaça wagtyň içinde beýlik videolardan like geçti, like rekordda. Söhbetçi Mayf'ın muştaklary daýawy etýärler. Online gepleşigiň täze bölümine bolsa Amandy J mihman boldy. Egerde görmedikleriniz bar bolsa şu yerden geçip görüp bilersiňiz. Hem siz köp aktiv bolun, bizim size köp täzelikler, videolar yetirip durur. Like, tesbir, ağda. Geldik iň kadar şakalcıklarımızın birine könüller yatlar şakacığımda. Amaş ballayıp bagtyň bolsun. Yarım ağlayan kimsin yan Göz yaşın damşını min taşdan zeynayan Yok ruhsodum barmana min garlım armana Assa şahedimle sen gidiyen yat yere Armanım ilin gidiler garlım idindin garap Degmedimle gönlüme goyay ağlama dullar Bugün könüller yatlar şakacığımızın barsy Amaş ballayıp ikinci aydymy günäm näme? Uzak gece geçen günlerim yatladım Sevmişim günäme sevdiğiz mana Uzak gece geçen günlerim yatladım Sevmişim günäme sevdiğiz mana Yine bir aydym Amaş ballayıpdan öýme. Ayday Sevleydim o yüzüm soğumu Nirde aşık sevdi Başında üymen kalgap yanına gitti Oğlan namazı Başında üymen kalgap yanına gitti Oğlan namazı Sponsorstwa täze goşulan dostlarymyz Mewizhan, Serdar Döwletow, Nega ýalňyşmasam ikinji ýezek goşulypdyr. İkinci akkauntyndan goşulanlar Nega. Geldik tesirleri okumaly şakajygymyza. Geçenki bölümde birinji tesiriýadan sponsorlardan we agzalardan. Sponsorlardan birinji tesiriýadan Nega ya первая как всегда вы лучше. Diňeňe meditama diýipdir. Agzalarymyzdan birinji tesiriýadan Esko Life men bir diýipdir. Ve sponsorlar var ekine diýip gynanypdyr. Spasiba ýöne muny döwran okumaya sponsorlar okuya döwran oňa da bir çäre tapar. Bir sponsorlankyny, bir da sponsor dälenkyny çäresini tapdyk. Arzu Tağanowa şeýle diýipdir. Pelwan Halmuradov halaýanlar bolsa like diýipdir. Dostlar indi men pikirimçe şunýaly planning halaýanlar like, onu halaýanlar like dälle. Esasy gyzykly ve üç güççük tesirler ýazyn. Şolara kart nesip bolsa. Gülmeherem şeýle diýipdir. Urrasy hoçma seni göz ýaşym tutar. Mediatama sizin toparyňyzy ören, gawy görýän. Bizem sizi gawy görýän. Leyla Bekiyewa şeýle diýipdir. Ay korona. Gelme bizim rayona. Gelsen puşman olarsyň, nefsiň agrak gidersiň. Hemmeňle we sizin ýakynlaryňyza jan saglyk dilýän. Bir jalay kyn görmeseňiz diýipdir. Sağ ol. Muhammed Murat Omarov şeýle diýipdir. Bu ömürde müňalada gaýgy bar. Adamlaryň garasy bar, agy bar. Şükür ýöne hemmedadyň çägi bar. Gyssanma, hemmeda ýer bolar. Ayperjan şeýle diýipdir. Hemmedatdan beter howluk görýän zadym insanyna kamera arkasyny gülüşüň adamyny güldürýär döwrançyk. Malades diňeňe diýipdir.
Sagıcı ol. Ve dostlar, bölümün sonuna gelipdir. Özüňizden gowy jeterdiň. Like tesir diýip ýatda çek. Gel. Hoş. Sağ olun. 1 2 Narmanca oldu. Dostum görray daha berden bu sistemar girip olmuş. Görrayda. Sen oldun. Şeyittim son düzeltdiysen ama ýatlasana. Yaşlar, geliňini mart aýyna, mart aýyna. Yok, izin girme. Girmedim lan, näme girmedim ha? Koşta özüm. Gelin onda mart aýyna iň gowy klipini faýla. Şu ýerde yok ma. Berin hukma halan klipini bar. Goýkaşak surat, seslerin hala normal boldy. Kavşağa jana gelemizde nowat öden ýazdyk. Gittik. Kavur. Kalk siverimi verdim, kalk akran yakalandı. Hı. MP3 Batır Muhammedov'dan tanaday. Batır Muhammedov'dan detaylarlara girip duraya yalnız. Aktif olur diýen ha. Täze rap yaman bilen. Yanlış yaptın. Yok men ýalnys sökýän bilýän ha. Men kitap okaman var ha. Şoň çalamam. Hayır. Kiçiliğimden näle bir 7-nji ýaşa ýetimden bäri bir zady şeýle okuyan şoň ýarak. Şodry diýen okak geçipdi. Öyleydi. Diýen hukmany sorat üniversitede gitdiýen muallimi dinleýän. Sen okudam giren okda. Online bölümüň täze ýetmişigine bolsa Bölümde ondan yetişim. bolla energiýany berbildim ha. Öýme kara şeýle. Çözdi. Gitti tesirler okamaly. Doğru da. Serial wala esans. Men asly şahyr bilýärmi? Ýöne hiç maýdama ýekejöldüm özüm. Ýekejöldüm aýdyp ýekejöldüm dinleýän. Hoş. Sağ ol. Ýatlattın aýyam, şoň üçin ýatlatmadym da. Sen niýe näçe? Bize dönelim, bize dönelim.